السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم على عبدك ونورك إمام المتقين، أمير الأنبياء، سلطان الأولياء، سندنا شفيعنا مولانا محمد النبي الأمي الأمين، وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا، إن أجري إلا على رب العالمين. Pək Allah təbərəkə və Teala həmmənizin taat və ibadətlərinizi, salih amallarınızı, Xuday üçün oturuşuqlarınız və məhəbbətləriniz və tamam duayı xeyirləriniz lütfu kərəmi bilə qəbul edib də həmmənizə iyilün içəriğiniz, dost yarınız, qavm-ı xişiniz, enatağınız, oğul qıydınız, dünya ve ahiret, saadet, gönülmek, yüzü aklık versin inşallah. Xuday Teala yurdumuzu parahat edip, vatanımız emniyet bolup, ittihad ve ağzı birlikten ayırmasın inşallah. Xuday Teala izzetinizi arttırsın, dininiz, dünyanızı abad etsin. Tomsun gecelerini kızgın havalarda, ne kadar olukon nimet Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın yaşayışından, süyücü ve şirin zindagi naması yaşayışından ve ondan almalı derslerden din-u dünyamız abatlığa sebep olur deyip nesip olmalı, şu tayin ağlamalı. Nesip etme gerek. Nıgmat Allah'tan dilemeli, Xuday bize nesip etsin demeli. Nıgmat diyerlere Xuday koklamaya gerek. Ol daş yakıllığa hiç repti yok zattır. Allah Teala koklese ansat bolayandır qiyın zatla da, yoksa şeş mahal oturuşumuz giyeceğin yarı olup bariye kızgın havada necire akla, necire hesap kitaba sıktın şu oturuşumuz. Dünyanın alıp yolup bariyen şu mahal hesabı bilen haysi hesaba sıkıya iki tabağa dolu oturmak. Bu hakikat gurrun içinde otuyuz ödümüz. Bir yurdun gurrunu nağdamızak öd içiminde otuyuz. Elhamdülillah. Xuday nesip etme gerek. Xuday nığmatı koklarına kadrını bilme gerek. Xuday Teala bilyen ve bilmeyenlerden münglerçe bereketleri zindiğinizde yağdırsın, yağdırar inşallah. Eleyliğin Resulullah can gözümüzün nuri, başımızın tacı, rahmetul lil alemin, Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yaşayışına gireydin. 60. yaşında 8. Hicri kamarida Mekke-i Mukarremen düğüne bardılar. Nemaga? Mekke-i Mukarremen'i fethetme için. وَلَمَّا وَصَلَ رَسُولُ اللّٰهِ sallallahu aleyhi ve sellem بِذِي طُوَى وَزَّعَ جَيْشَهُ. Mekke-i Mukarremen'e qoluylanna özünün qoşununu, leşkerini, sahabaları 4 bölüptür. Mekke'ni açmadan çürüyüm, Mekke'ni fethetmeden çürüyüm, sahabaların 4 bölüptür. فَجَعَلَ خَالِدَ بْنَ الْوَلِيدِ عَلَى الْمَجْنِبَةِ الْيُمْنَى فَقَالَ صَلَّى اللّٰهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمْ حَتَّى تُوَافُونِ عَلَى الصَّفَى. Hazreti Halid ibn Velid onu sağ taraftan neçe
sahaba bilen näçe müň sahaba bilen sen sağ tarapdan Mekkeň sağ tarafından gelýän ýollan giýerersiň diýipdir. Halid ibn Walid 6-7 ay wallaha musulman bolanna. Geçen heftelerde kan müň gurrunlary geçdi. 6-7 ay boldy musulman bolanna. Özde Mekkeli inni Mekke'ye Mukarreme girip barya bir bölücüğün başı bolup barya. İman adamı aziz ediyenler. Hazreti Zübeyir ibn al-Awam mani sol taraftan yiverttir. Mekke-i Mukarreme'nin sağ tarafından Halid ibn Walid näçe sahaba bilen girsin. Sol taraftan, çep taraftan Hazreti Zübeyir ibn al-Awam cennet bilen buuşlanan sahabalan biri. Ondan bir neçe müň sahaba bilen Mekke'nin çep tarafından var deyipdir. Hiç kim zada yetişmedi ýalaşypdyrdy. Hazreti Ebu Ubeydani piyada adamlan başı edip onu bir tarafından aňyr tarafından giýirmeletipdir. Ve ba'atha Sa'd ibn Ubadah fi katibetil Ansar fi muqaddemati Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem ve emarahum en yekuffu eydiyahum ve la yuqatilu illa men qatalahum. Aham özünün öwünneni Hazreti Sa'd ibn Ubadani verttir Peygamberimiz. 4 tarafından şodurşuna Mekke'ye gireylin deyipdir. Hiç gaýty yetişmesin jeň etmäne deyipdir. Şon Haram-ı Mekke'de jeň bolmasyn, ölüş bolmasyn deyipdir Resulullah. Tarih dünýä boýunça gözleşip duhla. Göreýil näme wakalar bolýar. Ey ilm zamanynda ýaşaýan insan, ey musulman, gör sen Peýgamberiň aziz Resulullah aleyhissalatu vesselam näjre öhüdi näjre Mekke'ye girýär. Näme hormat bilen, näme edep bilen, näme bername bilen girýär. İnsan kaş tek insan kafir we musulman şu ýagdaýdan habar bolsaydy. Kaş tarihin sefelerini ağdarıp bir azizin, bir muhterem, bir Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah Ta'ala'nın azamatynyň beraberine peşpel bolup Mekke-i Mukarreme girýän ýagdaýyny bilseydi. 4 bölüp Mekke-i Mukarreme'ye iýerdi. Mekke-i Mukarreme'nin 4 tarafından müň-müňden sahabalar giýrakyny Mekke feth bolup oturýardy. Mekkeň şodur şi İslam we Resulullah'ın eliniň eteginde bolupdyr. Emma Peygamberimiz näme edipdir? Ve dakhala Mekke şuurun içinde inniki aýtjak Resulullah'ın ýaşaýyşynyň içinde kän dersler var. Hudaý köklediğinden hawlukmanjyk içine girip aýdardy inşallah. Geçip boljak däl dersini aýtmany. Peygamberimiz şonda Mekke-i Mukarreme'ye girenne ودخل صلى الله عليه وسلم مكة المكرمة وعليه عمامة سوداء دسماء. Peygamberimizin mübarek kellesinde qara sellesi varmış, özü kirlehepdir, yağ degin, zeytun yağdır ya beyliki yağdır, kirlehep duran bir selle özü qara sellemiş. Qara selle giymekde Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın sünnetlerindendir. Qara selle giymek bilen Müslüman adam sünnet etdirdiği değildir. Ve her hal evvelki emesinin biri qara selle özü kirlep duran pespelçilikten ha. İnni Mekke'ye girecek ahirki düşman, awvalki da düşmanı, ahirki da düşmanına Mekke'nin adamları. Özü öz kavmi, özü öz şehri, özü öz obası, öz tayfaları. İyidini görsene. وهو واضع خافض رأسه من شدة التخشع لله حتى إن شعر لحيته صلى الله عليه وسلم لا يكاد يمس واسطة الرحل. Mübarek düğesinin üstüne, yükünün üstüne oturanmış Resulullah'dan Mekke-i Mukarreme şehrine girip bariyaka inni berde her kim olsa näzire girer şota. Tekabbürlenip qaýqarq girjek da, ha. Bir musulman bolmajak ýaltyňyz, öwümde durajak ýaltyňyz diýip giýriljek wagtda Resulullah can aleyhissalatu vesselam begader kellesini eňipdir. Begader eňipdir. Mübarek eňi sakkaly özünün biline, diýen arkasına, diýen üstündäki ýüke deger degmez bolupdy diýe.
ruku ederlep bariye diye şu diyen üstünde. Bana der kellesin engt bariye. Adamla bilen işi yok ki Resulullah can. Hudaý Taalaň mihribanlygynyň beraberine, Hudaýyň azamatynyň beraberine, Haram-ı Mekke'ye girip bariyen, oşonu açıp bariyen, Hudaý maňa şu nemet berdi. Ey musulmanlar, bir pespelçilik näme? İslamyň dersine girmeli bolýan. Hajyra geçikki değil. Resulullah eňilip Mekke'ye giripdir. Allahu ekber tamam edeýlim şuň içinde. Hatta inne şa'ra lihyatihi la yakadu yamassu wasitatar. Mübarek eňigi, mübarek sakkaly düýäň üstüne degerilecek bolupdyr. Eňilip giripdir. Üçüncüsü ve huve sallallahu aleyhi ve sellem yaqra'u suratal Fath. İnna fatahna laka fathan mubina. Sure-i Fath okuyup duradi. Bariya Mekka girip bariya Sure-i Fath'da okuyup bariya. İdinne kim bolsa gow diýen ardynna. Resulullah janyň öz arkasyny ardy diýe de türkmen. Şu bir diýede oturan kim kam? Iň pullu sahabam kam? Hazreti Dihyet iň awadan sahaba şom kam? Hazreti Abu Musa kam hewer Kur'an okymany ökde. Ya Mekkeň olgan adamsy Hazreti Abu Bakr Siddiq kam? Ya özüniň yakyny Hazreti Ali kam? Haýsy bir kam? Hiç haýsy de. Ardynda kim oturtupdyr? Usame diýen sahabany oturtupdyr. 16 ýaşynda, 15 ýaşyndaky oglan Mekkeň adamlar adam saýmaýan adamsy. Bir ýurtdan gelen biri. Usame ibn Zeyd 15-16 ýaşynda Mekkeň adamlar adam saýmaýan oglany onun ardynda goýupdyr. Murdifan Usame ibn Zeyd radiyallahu anh. Ve kana zalika subhu yawmil cum'ah li 20 leyleten khalat min Ramazanil mübarek. 8-nji Hicrida takvim hesaptan 61 ýaş. Ýöne dogrja ýaşyny ograsaň 60-njy ýaşynda bolýar Resulullah janyň. 60-njy ýaşynda jumgowun erti bilen Ramazan aýynyň 20-nde mişdik. Mekke-i Mukarreme eňilip diýesi bilen ardynda da Hazreti Usame ibn Zeyd Sure-i Fath okuyup Mekke-i Mukarreme giripdir Resulullah aleyhissalatu vesselam. Ey musulman dogallar, ey türkmen dogallar. Mekkeň adamlar Resulullah näzire çykardy odal. Hemmeňiz bilýäňiz, öldürjek diýip çykardylar. Her kim şu Muhammed'i öldürse aleyhissalatu vesselam 100 diýe berjek diýdiler Mekkeň adamlar. 100 diýe, sat şotor. 100 diýe berjek diýdiler. Şeýtdir gowy çykardylar ha. Sizdiňizmi men öldürjek bolup beren diýmeli? Aslyn o gurrunlary agdamellädin. Ha, sizdiňizmi diýip gorsagyň çöňür kitmeli? Yo, Resulullah jan, ey bir pesperçilik näme? Ey bir özüň kiçi tutmak näme? İnsana ulukon ders diýilmäýşi. Haýsy tüýsli eziýeti bermedile Mekkeň adamsy Resulullah jan. Näme diýip geçmeli şu gurrun üstünden? Näme diýip biz özümiz ders almalylar? Aýaşy Peygamberimize Mekkeň adamlary azap berýär, bir adam azap görüpdirmi? Öz içerisinden daşarsından. Aýaşy zaman insanlary hemme insan bir fikretden görün. İnsanlarda sabır galypdyrmy? İnsanlarda tahammül galypdyrmy? Bir çekim galypdyrmy? Bir götürmek galypdyrmy? Kim taraf? Kafir. Ey alım zamanında yaşayan insan, Resulullah'ın beraberindekile kafir. Şoların nana pespel olip çıkıp paraya Resulullah can aleyhissalatu vesselam. İkincisi kellesin etektal uğrayışını koydu. Naat birileri ders veriyor. Dövruni kaykar koydu. Kitmella Peygamberimiz. Ha deyip. Yok Allah'sı bilen. Aslında adamlardan içim savudayın diyen bernamasını yok. Ey bizim Peygamberimizin ahlakı, bizim olgumuzun ahlakı. Biz Allahümme salli ala Muhammed deyip salavatı koyacak sokak kendimiyiz mi? Şun ahlakı şey. Mescidlerin üstünden eşhedü enne Muhammed Resulullah deyip yerli yerden kıyırılmayan şu Resulullah canın ahlakı şey.
Me içim Saudiyin inni qow fursat geldi maňa. Diýilena, aslında Rasulullah'dan o bernamada o pikirni de o hamşa zamanı bir girden görün. Her kim keplese näme diye, o zaman menen bu zaman fark etdiye diye. Nämesi fark etdiye? Bu zaman ilm zaman. Bu zaman asri teknoloji, ilm ewes ýüşdir. Dogry diýen ilm beter ewes ýüşdir. Aýaşy Rasulullah'ın ahlagy barmy ham? Bir özünün hileyi ya bir hileyi öz erinin kefini götürüp bilýärmi? Rasulullah'dan näme ýükü götürýärdi? Aslında adamlardan yadında yok şolun men hakkım soraýyn. Yeke gelbärik diýmeli. İşte evde görürsün, eşitersin Resulullah'ın ahlakı. Häzir yeke sataşacak adamları var. Häzir Mekke'n Käbäň açar kime berer kan görürsün işte. Mekke'n adamlar işte daşyny alyp durar. Göreli peýgamberimiz näme urrunlary berýär şolara. Inhe böyle ilgunum gözlek görün. Birce şu urruny fakat bilýän zadyňyzy ýadyňyza salaýyn. Haýsy bir adam yeke pikretden görün. Özüňizden içeriňizden dogan garyndaşdyn. Bir adamam kinesiz ýaşap beren bolsun şu zamanda. Yekeci adamam ya erheley onşana, ya enata, ya dogany, ya hemsaýasy, ya kudosy, hemmesi öz içinde, öýüň içinde. Ol başga kişi bilen dawaly bolmak galyp barýar bir zamanda. Hemme kişiň, hemme müşkili, hemme narahatysi, hemme gaýgysy, hemme kini kuduret fakat içeride de biz de musulman, biz de Resulullah'ın ýzyna düşýäs. Ya erheley, ya ogulgy, ya enata, ya dogan, ya kudu, ya hemsaýada. Haýsy birimizin içinde kine ýokkan. Haýsy bir adam gözdeşene şu tarafa ya kudosyna, ya heleyine, ya erne, ya doganjygy ha. Däde dünýeden geçse daha has. Däde dünýeden geçse daha has. Faqat gözdeşip de doganyna bir afet düşdün. Bir heleyi bilen oturup hoş bolsun, gülüşsün şoňa gaşyn. Nähadir intigam almak köpelipdir. Nähat içini sowutmak köpetdir. 10 ýyllap gözdeşiweti, haçan şoňa bir afet düşsün men gülüşeýin diýip. Aslında ýaşaýşy şoň üstünde bolupdyr. Allah ýady düşenäk. Ondan çyrim hiç kimde rahat ýok. Hiç kim öýüne asaýyş ýok, arameş ýok. Hiç kimin zindigisinde rahatlyk ýok. Fakat içi garalyk bilen her kim içini sowutjakdan, onu ýykjakdan, öýde iýjekden, haýşyjyry bernamada bilen ewe gaşyn süýşip barýar. Bir Rasulullah janyň ahlaky, bir de biziň ilm zamanynyň ahlaky. Kaş bir mederse gören, danışga gören, görmedik bilen farky bolýan bolsaydy, hiç farky ýok. Hemmemiz halkyň içinde ýaşapbys. Hemmemiz şäheriň içinde ýaşapbys. Näme ýalandan agzymyz bilen gurruna wadallymy. Muň danışga diýdesi, ne diýdesi tep edesden. Sowatly tep edesden ahlaga gezek galanda. Haýsy biriniň öýünde bereket ba, haýsy bir öýde nur ba, haýsy bir öýde halawat ba, kimiň zindigisinde süýjilik ba, kimiň zindigisinde keyfet ýaşapbys diýmek ba. Ha ola sowat görmändir, ola dargak giripdir, bir de ewere sowat görüpdir, danışga görüpdir, bir de keyif edip zindigisinde arameş, erheley mehabbetli, bir-birini Hudaý üçin ýaşalyp, biz de ýaşa halkyň içinde ýaşapbys. Biz de herefde üksüň adyma sataşýas. Ýeki oturşýan adamy şat 5-600 nefer wa bolsun. Biz de görýäs elhamdülillah şuň her türlüsini. Ol çölle 2 jöýme ýaşamyzak bizde. Siz de halkyň içinde görýänsiňiz. Kipleme bilen ýöne gurrun menen adam ýok süýşmeýär ki. Resulullah'ın ahlaky şi. Muhammed Habibullah'ın ahlaky şi. Gör ahlakyny öwde nämet diýär. Suriye Fath okypdyr. Mekke'ye girip barýar. Suriye Fath okyp barýar. Yani sana maňa ders berýär Resulullah'dan. Ey musulman, hoş wagtynda Allah'ın ýatdan çykarma. Adam Hudaý ýadyndan çykarjak wagty şomuga. Lap kafirli bilen urşypdyr, inni basyp barýar. İçin sowutmaly wagty. Resulullah'dan howlukman Kur'an okyp giripdir. Ey musulman, Allah'dan gafil bolma diýdi. Başga da içinde dersler akan bir kysgaçygyň aýdaýyn ýöne geçip barýarsa. Öz halymyzy görüň. Özüme aýdýan we size aýdýan. Agallam ibadetin içinde Hudaýdan gafil bolmaýyn. Namaz okuyamyzda.
Resulullah jana jengde Mekke'ni fethip baryaqa bir ders veriya gafil olmaň dip. Agallam namazymyzyň içinde. Agallam narahat bolaylyň şi Hudaýdan gafil bolup hawas pertlik bilen okuýýarlymydy. Şoňa ödür imanna. Namazda şeýle, hajyda şeýle. Ey umraha gitýän. Agallam umraňda Hudaýdan gafil bolmaýly. Agallam hajymyzda Allahdan gafil bolmaýly. Agallam arazay Allahdan gafil bolmalylar. Agallam sen sadaka bertdiň, öýüňe adam ýüşürtdiň, sadaka bir sogap zatda sadaka bertdiň, Hudaýdan gafil bolmaýly. Sadaka bertdiň, 100 neferden ökläwati. Sadaka bertdiň, 200 nefer bilen kepleşen Hudaýdan, Hudaý ýada salyp berýän sadaka diýär ki bula. Ya sadaka bertdiň bagat israflar bolýar. Allah Taalaň söýmejek ýollary bilen berilýär. Ahmşan menen nemen ölüň ruhuny şad etjek diye ya özümde sogap kazanjak diye hiç Hudaýda ýadyna düşenek asıl fakat halk beýdiýär, halk beýdimer, halk beýdiýär, halk beýdimer, özüniň bernamasy şo. Şula bir hakykat görüň. Näme hak görüň agdal mellami? Batyl görüň agdal wati. Haram görüň halk agda wati. Haramda halk orta çykaryp aýdy wati. Hak görüň agdal mellami? Hak hewer agdalmaly bolar. Hak diýanyň dagy ýalga ol bak hewer gata agdalmaly bolar. Bu dogry agdalmaly bolar. Hak diýän zadyň süýşüp bolmar ahymun. Hak diýanyň Hudaýyň hukmy ahym. Ol Allah Taalaň hukmy. Baýat hem ýürüp durmaly, hem agdalyp durmaly. We ondan hem bir näçe ýerlerde ýürüýmeye adamsy hor bolýar, zelil bolýar, betbaht bolýar, dargaýa. Hak diýän zadyň şo. Her kim onu ýörtse, o adamy aziz etýär. Her kim onu innemese, zelil etip barýar. Heýske fursat ýok. Heýske fursat ýok, ýoksa her gaýsynyň üstüne hiýip bolman bir gece durma. Bir jetin aýdaýynna. Sadaka berýänne, öýme adam üşürýänne. Şi öz türkmen dogallamyz öz dertleşip aýdýan kulagymyz bilen eşitýän gurrumyz. Arada adam ýok. Hudaýa şükür soňumyz halkyň syryndan naly. Ahunjan sadaka sowulýança fat howlukýan näşi çaga heley erkek bahmak öýümden gitsin diýip. O nämeden çürüm berýän? O halkdan çürüm berýäs. Fat howlukýan ýa basmyrak dargasyn millet gitsin diýip. Agallam bir soga düşesi tuqa Hudaýdan gafil bolmaly däl ki, ey musulman dogalla. Halky fikretmäýle. Awwel men özüme aýdýan şunu. Soňram siz türkmen dogallary nasihat diýip aýdýan. Agallam ibadatda qap Hudaýdan gafil bolmaýly. Agallam bir soga düşesi tuqa Allah Taaladan gafil bolmaýly. Ýene aýdýan, awwel özüme gerek görüň, soňram size nasihat diýip aýdýan. Resulullah can Mekke'ni fethet paryaqa Kur'an okuyup giripdir. Sallallahu aleyhi ve sellem. Dermanna Resulullah can. Dermanna berdedir. Dördülencisi Usame'nin arkasını alıp getipdir. Moğlulu bir gurrun aydiya. Şereful mer'i bil ilmi vel edeb la bil asli vel nesep dip. Adamın şerafeti Hudaý tanymak bilen edep bilendir. Men palanyň oğlu palanylardan ahir, men falanylardan nimet bilen dälipdir. Kim Hudaý tanýsa, Resulullah janywer dünýä ders berýär. Hazreti Ebu Bekir Siddiq men dostum da, ozal Mekke'den bile gaçdym da, gel men arkama min diýmendir. On diýmendir. Usame innelmeýän adam, Mekke'ň adamlar innemejadyň, gel arkama min diýipdir. Şoň menen giýipdir adamlara ders bermeden çürüm, falanylardan ýok. Fakat şuna aýtjak bolýar, adamy Allah iman, takwalyk bilen saýlamaly. Näinki başgalar bilen. Geçäýän üstünden görüň. Resulullah aleyhissalatu vesselam girdi Mekke'ye mükerremäge. Irak bardy, o belli Ka'ba bardy. Ka'beyi muazzama zadahallahu şerefan ve tekrimen ve mehabeten ve izzan Beytul Haram'a geldir. Diýesi bilen tawaf etip başlapdyr Hajar Aswaddan başlap. Elinde de asası varmıştık bir rivayette tir kamanı varmıştık. Türkmen yay diye ok yay. Şoň menen botlary itikläp beripdir. 360 bot varmıştık. Kabaň döwreklerine. 360 bot ýeke Resulullah'dan itikläp ýykyp beripdir hemmesini. ورأى في الكعبة الصور والتماثيل فأمر بها فكسرت قائلا جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. Aham Ka'bany görtdir. İçini görse içi butdan suratdan dolmuşdy. Döwüň dargadan çykaryň daşa ýekenmesin diýipdir. Taşarda durupdyr girmendir Ka'baň içine. Ka'baň içine hanne.
Am gözleşipdir ta içindekilerini dövüpdirler, çıkarıpdırlar. Am Resulullah aleyhissalatu vesselam yuvaş açıktan edep bilen Kabe-i Muazzama'nın içine girip, göwreğine aylanıp, hemme yerlerine tekbir aydıp, aham namaz okuyupdur içinden. Namaz okuyup, salam verip, namaz okuyup içine girenini Kabe'nin kapısını yaptırıptır. Sonra da içinde iki adam varmıştı. Bir Usame, bir de Hazreti Bilal. Mekke'nin adamlar inlemeyen adam saha. İçine gir akanı kafin yap deyiptir. Bir Usame var, bir de Bilal var. Bir Usame var, bir de Bilal var. Namaz okuyup olup hemme kişi gözleşip durdu aşağıda. Dışarıya çıkıptır. Aham Peygamberin öz yakın sahabaları hem sahabası hem de şol öz Haşimi şuma biz hoca deyişimizde bir rivayette şolaydan Hazreti Abbas'mıştık Resulullah'ın amusi. Peygamberimize aydıptır. İnne abi zemzem de bizim elimizde olsun. Kabe'nin açarını bana versen ne acır ediptir. Ya bize ver deyiptir. Kabe'nin açarı. O da kafirlerin eline de. Osman diyen adamın eline. Ma'ruf Hazreti Osman Zünnuri'nden başka bir Osman. Osman ibn Talha diyalar ona. Ay bir ştadı dünya bir ders oluptur o. Ay bir dünya bir ders oluptur o. Açar kimin eline? Açar Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın eline. Hazreti Abbas ayıptır, açar bana ver deyiptir. Resulullah can aleyhissalatu vesselam Kabe'den dışarı çıkıptır. Ayna Osman ibn Talha? Hani Osman ibn Talha deyiptir. Kafir ha. O da açar şon eline demiştikten. Osman ibn Talha kim? Qis hacına ayıp bileyin. وكان صلى الله عليه وسلم قد طلب منه المفتاح قبل أن يهاجر فأغلظ له القول ونال منه صلى الله عليه وسلم. Osman ibn Talha diyen odolun açar şon eline demiştik. Neçe yıllarça beri. Aham 10 yıl minne odol. 8 yıl 10 yıl minne odol Peygamberimiz Mekke'de şol Osman'a Peygamberimiz birun açar ver deyiptir. Aham ol Osman'ı Peygamberimiz ağzına gelen sevuptir. Açar olacak mı? Nehme olacak mı deyip qıyğırıptır, sevuptir. Peygamberimiz de zat deymendir. Yani bir ceda da ayttir. Şo muğaha. Var 10 yıl 12 yıl minne odol. لعلك ترى هذا المفتاح يوما بيدي أضعه حيث شئت يا عثمان. Hal odol Peygamberimiz Mekke'de 10 yıl minne odol aydıptır. Ey Osman deyiptir. Açara bana vermesen verme deyiptir. Bir güneş açar men elime düşer, men ihtiyarımda olur, kime versem şonuna vererin ha deyiptir. Aham şomuğuşa Osman kafir aydıptır. Osman Zünnuri'nden başka bir Osman. Şu açar eline adam. Pehah deyiptir. Oğunna gelamaz deyiptir. Geldi de anne şoğun. Oğunna gelamaz deyiptir. Oğunna gelse biz qatıhor olar. Kureyş zilil olar onna deyiptir. Peygamberimiz näme deyiptir. Bel amarat ve azzat yevme idin. Şoğuna geler deyiptir. Şoğun Kureyş avreli olar, aziz olar deyiptir. Ey Osman şoğun geldi mi deyiptir. Yadım otuşyan bana näme deydin deyiptir. Açar men elimde deyiptir. Kime versem bolyamı deyiptir. Havva deyiptir Osman. Yadım otuşya deyiptir. O zaman sana aydan kefim utanışlıktan yer yarılmalı Osman girmeli oluyor. Peygamberimiz 4 kef aydıptır. Bir cümle yönü 4 kef. Bir cümle yönü 4 kef. Ey näme diýen bolsa gowy. Ey näme diýip insanlara goýaýly, näme diýip musulmanlar Resulullah'ın ýaşaýyşyny bilmeliler. Näme diýip biziň hele ýoglaň şoňmyşlar eşitmeliler. Näme diýip biziň sowatly sowatsyz adamlarymyz heleýlimiz şu urunlar eşitmeliler. Näme diýip şulardan habarsyz bolmaly. Resulullah'ın ahlagyndan habarsyz bolmaly. Habarsyz bolup bäsde horluk çekip bäsde ýyl günümiň içinde. Resulullah'ın aydan kefini öddi Hazreti Osman moliyada, Müslüman moliyaydinden. Näme diýipdir? Haki miftahaka ya Osman. Ey Osman gel açarın täwil sen kowasyň diýipdir. İýdi. El-yevme yevme birrin ve vefa. Buň gowluk etmeli gün diýipdir. Bu intigam almaly gün, içiň sowutmaly gün näl diýipdir. Buň gowluk etmeli gün diýipdir. İkilenji kefi boldy. Üçlenjisi Huduha halidatan talidatan. Kıyamata çeli sen oğul gıydın neslinne dursun açar deyiptir.
Senden önen, ondan önen, sen neslinden çıkmasın şu açar deyipdir. Ey bir ayet seliysen ki olsun gönlün için deymendir ha. Bir yıl seli deymendir ha. Ölün çan deymendir ha. Ölünden sonra hem de sen oğlaktığın alsın deyipdir. Üçüncü oldu. Dördüncü kefi. La yanza'uha minkum illa zalim. Ahir qaçık açık hükmetipdir Resulullah. Her kim senden açar alsa şol adam zalimdir deyipdir. Albide açar deyipdir 4 kep bilen. Näme dip Resulullah'ın muhabbetinden bilmeller şunu musulmanlar. Näme dip bilin içerlemede habarsız olmaly. Şijirek tahammül etmekten, şijirek hoş ahlaklıktan, şijirek için soğutmasızlıktan, intikam almani kellesin kesse ol yaşamuğa. Hüküm Resulullah'ın eline olvati. Ey Ömer kes kellesin ni ahmali. Aydip duran kefini özde. Üsüsünü 4 cümleni özde. Hakim miftahak. Gel açarını təvlallıbdır. Men açarımı deymendir. Kəbən açar deymendir. Açar senki deyipdir. Kilencisi buğun qavuluq gün deyipdir. Üçüncüsü hemişe senki olsun deyipdir. Dördüncüsü ahir kesipdir. Her kim sen elinden alsa zalimdir deyipdir. Her kim sen elinden alsa zalimdir. Yaxşılığa yaxşılık her kişinin işidir. Yamanlığa yaxşılık näme diye Türkmen? Her kişinin işidir diye. Yamanlığa yaxşılık her kişinin işidir. Resulullah'dan bir cegedek açar diledi fakat içine girmeden çürüme. Bir ceşin açar deyiptir. Şonna ağzına gelen ne ayıttı Osman? Bir ceged açamala içine girmeden çürüme. İnne Peygamberimiz hemişelik açarı eline vervati. Hemişe sen elinde olsun deyip. Näme açarı? Kâbâ açarı. Kıbletul muslimin, kıbletul alem. Ahlakı var. Ahlakı evde kulağız. Yöne fakat evde kulağız. Gör evde näme gurjunlar bolýar. Geçik gideyin. Belkim musulmanlar, belkim Türkmen de gollamız ders alsınlar. Amma Quraysh qad mala'atil masjida sufufan yantaziruna mâzâ yasna'u Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Aham Peygamberimiz döwrüni gözläpdir. Mescidin hayadı dolu Mekkan adamlarından. Indi Peygamberimiz bir zat hükmetmeli. Aham Resulullah'dan Kâbân qafsynyň yaplanıp durupdur, aham aytıpdır. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Sadaka va'dehu ve nasara abdeh ve hazamel ahzaba vahdah. Bir beyik Allah'dan maşallah bolmaz, Allah'ın şeriki bolmaz, adına ve zatına ve sıfatına tek o tenhadır. Beyik Allah vahdesine doğrudurdu, bendesine kömek verdi, bütün kafirler hemmesini iyidine qavdi. Emma iki cümle aydıptır iyidinden. Ya maşara Quraysh. Ey Quraysh tayfası. Huday Taala men Arabisini okuymayın vaqt adil. Huday Taala sizden ayırdı. Men dadam palanidir deyip tekabbürlenýädiňiz inne o zatla yok boldy diýdi. Men palanyň aqtygdyryn. Men palanilerdendir deyip tekabbürlük bolýady o zatyn demeýlek yok diýipdir. An-nasu min Adam ve Adamu min turab. Hemmamiz Hazreti Adamdandır, Hazreti Adam da kumdandır deyipdir. An-nasu min Adam ve Adamu min turab. Hemmek Hazreti Adamdandır, Hazreti Adam da kumdandır. Aňryňyz bilen fahırlanmaň. Kummanan kim fahırlanır? Ondan sonra Resulullah aleyhissalatu vesselam ayet okuyupdur. Hemmeňiz eşitdensiňiz, bilýänsiňiz. Huday Taala Sure-i Hucurat'ın 13. ayeti okuyaylı teberrüken. A'udhu billahi mineşşeytanirracim. Ya eyyuhan nasu inna khalaqnakum min zekarin ve untha وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. Ey insanlar, Hudaý aýdýar. Men sizi hele yo erkek ve er heleyden dünya geler ýaly etdim
ve sizi taifa, Türkmen, Arap, Fars, Beluç, Zabul, Kurt, her tüysli ettim, tabiri biriniz tanıyar yani. Emma inne akramakum indallahi atqakum. Emma taife bilen işim yoktur deyiptir Allah Teala. Kim harama bulaşmasa ve kim Allah'ın diyenini istemen yanında azizdir deyiptir. Ol kıyamatta yüze çıkacak. İnne akramakum indallahi atqakum. Kim harama bulaşmasa on savad bilen iş yok, bilimi bilen iş yok, avadallığı bilen, pulu bilen, tahsilatı bilen, falani olsun, ya etek bolsun, halk inne yanmasın, inne mi yanmasın, halk on üşürp sile yanmasın, üşürp sile mi yanmasın, halk on ulultacak bolsun, halk on küçültecek bolsun, o da hatta bilen işim yok deyiptir Allah Teala. Kim Allah'ın diyenini edip harama bulaşmasa men yanında aziz deyiptir Hudaý Teala. Aham şu ayeti okuyuptur. İkilenci cümleti Resulullah can aydiptir. Ey Kureyş, size näme derinin nimen deyiptir. Özlerini kepletiptir. Öldürse mıqam, asir etse mıqam, şallağa yatırsa mıqam. Ey Kureyş, näme derin bilýäňiz siz deyiptir. Kureyş kıýgyrşypdyr. Ahun karimun ve ibnu ahin karimin. Sena bizim qowdogonumuz, ozal däden gowa adam taýym sen deyipdirler. Resulullah aleyhissalatu vesselam aydiptir. Menne Hazreti Yusuf geçen heftede şuna meňdeş geçendir. Menne Hazreti Yusuf'un kefine aýdýan deyipdir. La tasriba aleykumul yevm. İntigam ka aljak däl, size birjek kepdi käýjek däl, melamet etjek däl, söwjek däl. Bir biderek ke foş agzyma daljak däl deyipdir. İzhabu entumut tulaqa, barın gidin azat deyipdir. Barın gidin azat deyipdir. Tamam. Barın gidin azat deyipdir. Hiç satdı diýmeýär deyipdir. Ağallam aglyma geleni aýtjak däl deyipdir. İzhabu fe entumut tulaqa, barın azat deyipdir. İki cümle. Bir näme boldy? İki kep aýtdy. Olakan kepde. Biri inne atawaba bilen işiniz bolmasyn. Her kim iman bilen bolsun. Aham adamın yaradılışını düşündirdi. Kısaçık derse. Resulullah'dan bizim yaradılışımız düşür. Yaradılışımız nämedin? Hukumdan. Bila bizim gowramiz. İçimizde nämedin? Ruhtan. O da iman bilen. Özümüz kumdan, içimizdeki de ruhumuz var. Ayrılan adamı ruh şart bolsun diýmeýärmi? Bizim hemmemizin içimizde de. Bir iki daqiqa şun gurrununa deyli, ilwünümizin derdişi. Hemme zady bilýär, hemme zady ýetik. Aslında älim jahandan habary var. Dünýäň habarlarynyň habary var. Biçare özüni tanıýana kadir. Hemmemizin derdimiz. Hemmemizin derdimiz. Asbihemmet su ya akhtar taaqti, adem mesud ran naşnaqti. Hazreti Mevlana aýtdy. Resetxana durup setare şenasiye diýen diýipdir. Barıp setareye falan diýip şon tanıýan diýipdir. Häzir özüň tanıýan ak diýipdir. Ey insan, içinde ferişte var. Ferişte näme? Adamyň ruhu da. Ruh diýeniň ferişte ýanyk bir zat ba. Adam öz hormatyny bilene, yok hemme zady ýetik, kompýutere ýetik, motor maşyny ýetik, bazara ýetik, näme zat arzan, baha, asyn dünýäň habarynyň habary bar. Mahwarlaryň üstü bilen, habarlaryň üstü bilen, internetle bilen hemme zady ýetik, biçare özüni tanıýana. Ey men özüm kim diýmeli la? Biz özümüz gumdan, bärsi bir gatry porsu suwdan, emma içimizde ruhaniýet bar. Hudaý şeýle ýaratypdyr. Özüniň ilmi, gudraty, hikmetiniň isteýişi bilen. Allah Taala'nın gudraty şeýle. Emma içimizde ruh goýupdyr. Ferişte ýal bir zat goýupdyr. 4 daqiqadan tamam edeyli. Öğle namazın vakti bolupdyr aham. Kim adan çekmeli? Yerde çekmeli. Hani Bilal radıyallahu an Mekke'nin köçelerine sürülüp burlayan adam. Mekke'yi nifet ollaha. Mekke'nin köçelerine sürülüyen adam. Dımlara Mekke'nin adamlar kara dip söylüyen adam. Hani Bilal liptir. Hazreti Bilal geliptir. İs'adil Ka'be ve azin min fawqiha. Ka'be çırmaşdı üstüne adan çektiktir. Bah, hormatı ödde. Hudaý näme diýip Hazreti Bilal'e? Ozal sürel tuqa Allah ahad diýdi. Inne Hudaý Taala Ka'beň üstüne çykyp Allahu ekber diýdir wati. Hudaý bile bolsa adam aziz bolýan ha. Kıyamatda hemmemiz gözümüz bilen görür şu dünýede ıza görýän, ya kefeşdiýän, ya eşitmeýän,
Kim Hudaýyň ýanyna takwa bolsa, Hazreti Bilal Rasulullah Käbäň üstüne çykat adamlara kökül taryhda sebit bolýany kıyamatda ählem jahanyň kıbelli boljakda. Ey Bilal, Käbä çykdy adan çekdipdir. Ay Käbä çykyp Hazreti Bilal çyrmaşyp Käbäň üstüne Allahu ekber diýip gıýgyrypdyr. Kafirler ya inni kaçıp gitmeli bolýar ya musulman bolmaly. Ol adan çekilipdi. Häzir kulagyny iýilmedik kelemele. Allahu ekber, Allahu ekber. Hudaý uludur diýip gıýgyrylýardy. Allah'dan maşallah bolmaz Muhammed peygamber diýipdi. Biz öz kysgaçyk almaly dersimiz Hudaý bilen öz nisbetimiz arttyrmaly. Hudaý bilen nisbetimiz. Men falanylardan, men falanyň ogly ýok. Men bir zatdan, o da näme? Allah imanymma. Hazreti Bilal özü nisbeti ýerli, Habeşeli, Etiopiýadan, Afrikaý gara dogollardan. Emma o zatlar agzamaýamyşdyk. İmanymma diýýärmişdik. Men musulmanım diýärmişdik. Onu Hudaý Taala näme diýýärdi? Dünýäň adamsyna dünýäge, dünýe diýip näme diýilýär? Haramzada diýilýär. Dünýäge ey jawan dost. Ey jawan dost, ýaşdaş dost. Dünýäge we dünýäň awadallygyna we dünýäň ähline alanyp Allahdan daşa düşämäýdi. Adam hor bolar onda. İl günüsini gözläp koran. Muňa kadim misal getirmäýdi. İl gününi gözläp berin. Öl içerimizden hem sayadan başlah berim. Hudaýdan daşlykda Hudaýa özüni ýakynlatmajak bolup zeriňlik bilen, awadallyk bilen, pul bilen, tähsilat bilen, tanşykärlik bilen bay güljek bolýar, bay aglaýar, bay hor bolýar. İşi rawanşynaslara gatnamak bolýar, başga işi ýok. Bay asap bolýar, bay wurunýar, bay zindigi horlyk bolýar. Söýenme, gel seni dünýä söýüp dur, söýüp mennip gözüňe kum goýup dur, safallay arişan aýdýar. Derman kefaydipdir. Söyönme, ger seni dünýä söýüp dur, söýüp mennip gözüňe kum goýup dur. Dünýä seni söýýän ýaly da saňa ýüzüne gülenne, ýoksa hafa zat, haram zat. Haram diýdi nejis, ýani hafa, ýani anqiýan zat. Men sen söýýän ahim diýip, seni hudiläpdi. Hudiläp durşuna bir eli bilen gözüň köredi diýipdir. Sen hiç tadı görenakda. Söyönme, ger seni dünýä söýüp dur, söýüp mennip gözüňe kum goýup dur diýe. Hazrat Sofallah'a erişen Allah Taala'dan gafil bolmaýyn. Eýämizi ýatdan çykarmaýyn. Hudaý Taala galplaryňyz, ýüzüňiz nuru imandan dowal etsin inşallah. Hudaý Taala parahatçylyk, emniýetden aýyrmasyn inşallah. Mescid medreselerimiz ýürüp durmakdan aýyrmasyn. Hudaý izzetini artdyrsyn. Kızgın hawada giýjäň içinde edep bilen, hormat bilen kulak asyp otýyňyz İnşallah muğlerçe yerden, bilýän bilmeýän yerleriňizden izzet, şerafat, keramat, bereket taparsınız inşallah. Bir alham 3 kul huvallah, Sure-i Felaq we Nas goşup okuýun, il günümizde, diri ölümizde dua edelim inşallah. Auzu billahi mineşşeytanirracim. Subhan rabbika rabbil izzati amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alamin. Yütbişan ahun ilahi amin. Amin can Hudaý. Kabullar inşallah. Mariyimiz vadipdirler. İlahi amin. İçeride taşarda. İlgunumuzda dua ediyor. Kabullar inşallah. Ulu cemaat bolup dua etip Allah Taala erhamur rahimindir. İlahi amin. İlahi amin. Amin can Hudaý. Parahatçylyk bolsun. Nigmat bolçylyk bolsun. İlahi amin. Amin ya ilahel alamin. Bereket bolsun, mehabbet bolsun, gursaklyk giň bolsun. Amin ya ilahel alamin. Sabırly bolsun. İlahi amin. İlahi amin. İlahi amin. İlahi amin. Emniyet bolsun. Mescid medreselerimiz ýürüýsin can Hudaý. İlahi amin. İlahi amin. Amin ya ilahel alamin. Berahmetike ya erhamer rahimin. Barakallah. Maşallah.